Salam gaderli vatandaşlar. Men Demokratiya Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin lideri Murat Ulgan. Men şu gepleşimde size adamların hak hukuklarının jarlamak boyunca gepleşip geçirdik. 1942 yılı 10 dekabrda bütün dünya milletler buramalarının baş asambleyasında ikrar edildiği adamların hak hukuklarının jarlaması. Şu jarlamayı boyunca bütün devletler, şu jarlamanı çeken devletler öz konstitusiyanı şu jarlamanı layıklıkta getirip öz konstitusiyanı ıngran ettiler. O demek näme? O demek Türkmenistan'ın 1990 yılı 91 yılda öz konstitusiyasını şol jarnama esasında adam hukuklarını gorayan jarnama esasında kämilleştirip şonu ıglan etdi. Yine şondan soň 1991 yılından soň başlap Türkmenistan'ın birinci prezidenti Niyazi, ondan soň Türkmenistan'ın ikinci diktator prezidenti Berdimuhamedov şol bizim konstitusiyamızı depelep jarnamanın üstüne tüýkürip gelýär. Bu adam hukukları bazı ya da şola gol çektik ki hiç kellesine aylanmaplar. Bizim halkımızı erken şunu alıp bütün haklarını alıp hukuklarını bizim halkımıza iççede vermektir. Soňky prezident bir kanun Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Berdimuhamedov bütün setler falsifikasiya edip ogurlap ömürlük prezident boljak bolup bizim kanunlarımızı bozup inni Türkmen halkını iççede gören o. Bizim halkımız ne çörek tapıp bankomatlardan pul alıp bilen nowotların üstünde, nowotların içinde bütün vaktini geçirip duran halka şu vakti şu halk görsün deyip öz itine şekil vurup öz itine yadigarlık kurup bütün halk üstünde biliyor. Bu loyal idiot, marazmatik, okuyupsuz prezident şugun Türkmenistan dolunu. Bu adam bizim Türkmenistan'ımızı, bizim halkımızı bütün dünya maskara edip bizim üstümüzden, Türkmen halkının üstünden gülür yağdı etti. Bunun ne avrayı var daşında, ne avrayı var içinde. Bu bir heppa adam, idiot, öz halkının hukuklarını bağır bir fikremeden o, şular bermeliğin fikreden o. Bu dine öz hukuklarını ve öz doğun kardeşinin hukuklarını arttırıp bizim haklarımızı, bizim hukuklarımızı, bizim konstitusiyamızı, bizim hem yerde berpilecek setlerimizi ogurlap, öz başlık olup, özü nimetçeğini edip bizim devletimizi doluyor. Eyyem adam hukuklarının jarnaması kabul edilenden soň 72 ýyl geçdi. Häzir eyyem dünya şeýle bir ötdi. Inni bular raketa ýokary uçurup, şu raketa öz-özünden goňýar. Biz bolsa şu bir öňkü zamanlarda galy. Bizim halkymyzyň ne azat interneti var, bütün dünya bilen habarlaşmaly. Ne çykyp bilýär, ne içinde söz bilýär. Biz Türkmenistan, bizim halkımızı bu bir kanun prezident kısıp bir gorkak halk yapar. Ne yapacak şu gorkak halk şunu verir? Arkayın dolandırıp, öz korrupsiyon schemalarını edip, arkayın bağıyar, aydım gelir ya. Bizim halkımız değil. Biz şu özümüzden şuraya bir yer çıkar da şu zatlar eder deyip hiç vakit fikir edem yok. Biz şunu inanamıyoruz. Yönü gıyınan bak. Şol boldu. Şimdi biz özümüze, öz içimizdeki duygularımıza inanıp, şu diktatör ayırıp, biz azatımızı anlayalım. Men bunu neyen çekti yani? Sebebi, eyyem vakti verir. Bu bir kanun prezident bizim adamlarımız değil,
Bu dikan prezident hiç yerde Türkmenistan'ı ve Türkmen halkını boğullar ya da şunu avranı üstüre yani etmedi. Çünkü bunne 15 bunu olay Türkiye'de koronavirüs sebepli adamlar yapıyor. Şolun hukukları bolup. Şolun öýe aýtmak, şerketten geçmek hukukları bolup. Bu adam şolu öýüne gaýtdyrmaz ýaly edip. Şolun hukuklaryny bolup karan. Bütün dünya jar etdi, bizde koronavirüs yok. Men bir günde ýeňdim diýip Türkmenistanda hiç koronavirüs yok. Ýöne karantin edip şu adamları biz başçyla goýdy. Diňe Türkiýe däl, başga döwletlerde de bizim adamlarymız iççe de görülen o bizim adamlarımız gaty betbaççylykda uçýar. Ýöne şu bir kanun prezidentin buna garaýşy gynasakda eri. Bu pikirdiýe şular aňarda bir zat diýse, şu prezidentde garşy bular watan dönükler diýip, oň bir pikir aň düşünjesi bizim planetamyzda adamlaryň aň düşünjesi ýaly. Bu başga planetada ýaşaýar. Şonuň üçin biz şunu aýryp, täze üsün güýçli, iýdigiler, politikany edýän, iýdigiler siýasaty, ykdysady, sosial siýasatdan alyp barýan güýçlüler gurmaly. Bizim şoňa hemme şertler we hemme mümkinçiliklerimiz bar. Şoň üçin biz demokratiýa ýoly geçip, täze demokratik döwlet kurmaly. Beýik Türkmen halky. Men sizin baryňyza ine şuň sebäpli arzu edýän öz adamlary elinize alyp, öz hak hukuklaryny elinize alyp, arkaňyzda jarnama bütün dünya milletler guramasynyň baş assambleýasyna 1948-nji ýylda kabul eden adam hukuklary barada jarnamasy durundy. Oňdaşyndan Türkmenistanyň konstitusiýasy arkaňyzda durundy. Beýik Türkmen halky. Inni wagty geldi. Biz diňe öňüňizde. Biz şu diktatory aýryp, bizim ýolumyzda duran diktatory aýryp, hemmemiz agyr bolup, uly ösen döwlet. Şonuň üçin diňe Türkmenistan, diňe beýik Türkmen halky. Sağ olun.